Lewap vilayetinin Türkmenabad ve Farab şäherlerinde raýatlaryň giýje hereketi çäklendirildi. Şeýlede kanun goraýjy idaralaryň işgärleri serhoşlary wagtlaýyn tutsak edip, raýatlaryň şol sanda awçylaryň aw tüpeňlerini ýygnaýar. Kanun goraýjylar bularyň sebäplerini garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda howpsuzlygy güýçlendirmek çäreleri diýip düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Türkmenabad we Farab şäherlerinde giýje sagat 9-dan soň köçede oturan ýa-da ýürep ýören adamlary saklaýarlar. Polisiýa işgärleri olara öýlerine gitmegi tapşyrýar. Bu tapşyrygy berjäy etmedikleri ýygnaýarlar diýip efirde atlandyrylmasyzlygyny soran Lewaply ýaşaýjy 24 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Mundan başga da yerli kanun goraýjy idaralaryň şol sanda polisiýa işgärleri köçelerde serhoş ýatan raýatlary hem wagtlaýyn tutsak edýärler. Dukanlardan arak ýa-da wino satyn alan raýatlar bilen düşündürüş işleri hem geçirilýär. Olara bu ýagdaý ýene gaýtalansa wagtlaýyn tutsak ediljekdikleri duýdurulýar. Şol bir wagtda dukanlarda spirtli içkilerin satygy dowam edýär diýip Lewaply ýaşaýjy aýtdy. Bulardan başga da şunlar raýatlaryň ruhsatnamaly ýa-da ruhsatnamasyz aw tüpeňlerini ýygnamak işleri yerli kanun goraýjy idaralaryň işgärleriniň baş wezipesine öwrildi. Polisiýa işgärleri awçylar jemgyýetine agza we resmi taýdan aw tüpeň hasaba alynan adamlaryň tas ählisiniň aw tüpeňlerini wagtlaýyn ýygnap aldylar. Şeýlede Farab etrawynyň Maltumuly we Frunze owalarynda polisiýa öz şugulçylarynyň üssü bilen raýatlaryň 20-den gowragynda ruhsatsyz aw tüpeňlerini ele saldylar diýip ýagdaýdan habarly Lewaply ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz ýurt raýatlaryna diňe 12, 16 we 20 kalibr görnüşindäki aw tüpeňleriniň edinmäge ruhsat berilýändigini belleýär. Onuň sözlerine görä 28 we 32 kalibr görnüşindäki tüpeň saklayan raýatlara 3 ýyldan 5 ýyla çenli azatlykdan mahrum etmek çäresi görülýär. Bu kalibrdäki aw tüpeňleri uzak aralyga atyp bilýär diýip awçylyk bilen gydyklanýan Lewaplylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Kanun goraýjylaryň bu çäreleri barada ne yerli polisiýa idarasynda ne de döwlet medeniýetinde resmi düşündürüş ýa-da maglumat berilýär. Ýöne yerli kanun goraýjylar bularyň sebäplerini garaşsyzlyk bayramynyň öňü sirasynda howpsuzlygy güýçlendirmek çäreleri diýip düşündirýärler. Bu barada ýazmaça hat bermeýärler. Şeýlede raýatlaryň şol sanda awçylaryň ruhsatnama esasynda edinen tüpeňleriniň haçan ýygyna beriljekdigi barada hem anyk maglumat berilmeýär. Bellesek ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň öňýanynda resmi taýdan hasaba alynan aw tüpeňleriniň ýygnalmagy barada ýurdun aw awlamak we aw hojalygyny ýöretmek hakyndaky kanununda anyk bir zat aýdylmaýar. Türkmen häkimetleri adatça ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň we dawaralaryň öňü sirasynda düzgün tertibi berkitmek we howpsuzlygy güýçlendirmek çäreleri diýip ençime çäklendirmeleri we gadagynçylyklary giýdirýärler. Aw tüpeňlerini ýygnamak, raýatlaryň giýje hereketini çäklendirmek, şol sanda vilayetden gelenleri ýa-da beýleki sewitlerde hasaba alynan döwlet belgili uloglary aşgabatdan çykarmak, it pişikleri tutmak ýaly çäreler olaryň diňe käbiridir. Türkmenistanda awçylaryň resmi taýdan hasaba alynan aw tüpeňleriniň ýygnalmagy bilen bagly ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary soňky gezek 2018-nji ýylyň dekabrynda habar beripdi.